Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Türkmen Owazy teleýaýlymy öz işini sungat söhbetdeşligi atly aýdym tazy dynjaş gepleşigi bilen dowam edýär. Mehriban adamlar, biz bugün gepleşigimizi Türkmenistanyň gahrmany, Magtymul adynaky halkara bayragyň eýesi, Türkmenistanyň halyk ýazyjysy Gözel Şagulyba bilen taýýarladyk. Gün götürül aýyň ýanyna. Günem mar bir ýerde. Bulutlar lemmer. Duşdum arkadagy döwrüň ýazyna. Ýakymly ýaşlar. Başymy eder. O damçalar nurdur maňa mehriban. Daňa barýan urdur maňa mehriban. Ýaýaryn beýik döwrümi. Bagdetilen, gül getiren döwrümi. Gözel Halipa, hoş gördük gepleşigimizde. Arkadagy watanda her günümüz şatlyk bilen, toy bilen, dawara bilen, aýdym saz bilen geçýär. Siziň gözel diýarymyzy, arkadagy watanymyzy wasp edýän şygyrlaryňyzyň hasam şatlykly günümizde bezek bolýanlygyny biz toýly günlerde aýdyňlyk bilen duýýar. Bugunam öz joşgunuňyzy, bu sonjuňyzy iýleşlemede ýetirmek üçin size pursat berýär Halipa. Sen danasyň, dürdänisin, dogrusyň. Ogluň kowmusyň, röwşen dogmusyň. Watanyň oglusyň, dünýä oglusyň. Barlygynda bagtyar bir arkada. Eger Halipa ruhsat berseňiz, şol tetirleň dowamyny men ýerine ýetiräýin. Aýda. Arsgallydyr, bereketlidir ojagyň, duwtaryna sesin goşýar gyjagyň, ak güllerden doly seniň gujagyň, barlygynda bagtyar biz arkada. Ak mermere beklenenler şäheriň, ak ýollaryňa garşy alýar säheriň, altynmaşyň jygasyny ekeliň, barlygynda bagtyar biz arkada. Barlığımda bagtyar biz arkada. Şeger bulup aýdym olup saz bulup, barlığımda bagtyar biz arkada. Ak mermeri bürünür şäherim, ak ýollarymy garşy galar täkerim. Altınmaşın jygatyny ekelim, barlygymda bagtyar biz arkada. Altınmaşın jygatyny ekelim, barlygymda bagtyar biz arkada. Baklı geleceğime, barlığımda bagtyar biz arkada. Aýdym aýka kuşlap baklı geleceğime, barlığımda bagtyar biz arkada. Sen danasyň, dürdänisin, dogrusyň, oňuzyň kowmusyň, rewşen dogumsyň. Watanyň oglusyň, dünýä oglusyň, barlygynda bagtyar biz arkada. Watanyň oglusyň, dünýä oglusyň, barlygynda bagtyar biz arkada. Watanyň oglusyň, dünýä oglusyň, barlygynda bagtyar biz arkada. Barlygynda bagtyar biz arkada. Barlygynda bagtyar biz arkada.
aydılarına da dünyalı teatrlarına, ündüferlerine de şahir doğurdu kanat alıydı. Şahir için neyme gerek? Ya diyen teatrlarına ündüferek. Onun öd aydan teatrlarına da ma halipa şanım halk dörü diye, şahirim halk dörü diye diyen. Hakiki. Halk dörü diye soruyor. Hormat bir tentimi diyali. İyil gününü yalkandıran, kalkındıran büyük imtihandan gelmeğine karşı yadı. Ana yurt sonluk arş oyuna kalyadı. Ikballar götürülüyor hali. İkballara götürülüyor. İkballara geliyordu. Tüz nemeden başladı ya. Tüz arkadağımızdan başladı ya. Tüzleri kahraman arkadağımızın bitiriyen izlerine çek yok da. Çek yok. Onun halipa arkada prezidentimizin gözü söze ayratin kadar kımmat koyara. Hakiki. Ulan şahirlerin ömür boyu isteyen dövrde. Söz akılın şayadıdır deyip bellek geçiyor arkadağımız. Hormatlı prezidentimizin kahraman arkadağımızın sözü, söhbeti, sağda, mukamı, şu ünsferiyendigi ol bizim akvalımızın götürülmeyi pataplayanına bilyert, ganat dey, gerlenmeni, İlgüne vatana berlenmeni, rüşün misali merdanalınni, kahraman arkadağım, mehraban arkadağım, ömrü hasar ediyendir ömrümü, hem bir taraf hem kararsan dövrümü, canı denep, süyyendir ödümü, kahraman arkadağım, mehraban arkadağım. Açıktır doğan günün, kollu gül arkada, dahandan inyendirin, dünya kitap arkada, gerinliğin adalar, özgürünür kadalar, arçalan yol yodalar, kalbe kıvap arkada. Dinsin Türkmenin hali, gül ömrün durtmani, yayılan tehradan yali, yürügün saf arkada, onların hak arkada, arkada. Türkmenin tükönüksüz tarihine, geçmişine, geleceğine, şu gününe ayratin kadar kımmat koyan arkadağımızın sayesinde yüreklerimiz coşup dur. Bizim sığırlarımıza, tüdümüze, töhbetimize, hormatlı prezidentimizin üns vermeğinden yukarı koyan da adım yok. Ondan yine var da. Sizin yali yaşlan, sığıra şeyle, intiyorlu yanay, harpağı yanay. Senin öngürdüp teterlerden misal getiriyenliğin bizi bir çak beğenir ya. Doğrusu kanatlı ağlıyor. Haçanla ten söylüyorsun aydın bulunna. Haçanla ten söylüyorsun yaş nesil yatta taklarına onun yukarı ne yapma. Yakım sen, yakin sen, yaran sen, yalkım, suğum sen, silim sen, sayam sen, salkım, doğam sen, derman sen, dänem sen, melkem, bir taraf vatanım, Türkmenistanım. Sağ ol Behran, sağ ol. Däni sen, derman sen, doğam sen, melkem. Altın sen, almaz sen, gövher sen, mercan. Tenni piyasaya bilyemin herden. Bir taraf vatanım, Türkmenistanım. Saklı sen, batlı sen, akar sen durman. Tolkun sen, coşkun sen, dünya sen umman. Edillim, berillim, men sana kurban. Bir taraf vatanım, Türkmenistanım. Aydın sen, aydım sen, nama sen sığır. Edit sen, elin sen, şeker sen, şırın.
Sana can koyulsa men birdir. Bir taraf vatanım, Türkmenistanım. Kümüsü, gülsüğü, derger sana. Baylığı, bakçası, var kendi sana. Bererim, mensun, dünya sana. Bir taraf vatanım, Türkmenistanım. Henüz görülmedik esret sağlı sen. Mehrivan, kahraman, arka dağlı sen. Bey oğlum, ıkbalına bağlı sen. Bir taraf vatanım, Türkmenistanım. Yakın fin, yakın fin, yaran fin, yalkın. Filim fin, sum fin, sayan fin, salkın. Yağıtı fin, tağıtı fin, bağıtı fin, halkın. Qaraşdı vatanım, Türkmenistanım. Ayım fin, günüm fin, ağım fin asman. Bakçam fin, kutsam fin, bağım fin, bağvan. Ömür fin, önüne bakıya bağlar. Qaraşdı vatanım, Şahatlıklı günler, oğudan günler, avadan günler, antan ömrümde diyedi, düdümünde der ol. Men için vatan ediyid, halk ediyid, kahraman, arka dağımı dediyid. Şun yalan sadar ediyid. Şu vatan vatpını yadamda men iyicaryanna, yaşayan men. Yılların kömlünden armağan soğuran, Qarastıv bir taraf erkanı olan, arka dağı bilen dünyası dolan, sen menin vatanım, menin vatanım. Alilvan güllere bedenendir gol, asırdan asıra alp var yar yol, gözlerimin görücü, gücüğüme dol, sen menin vatanım, menin vatanım. Bulyamana göğünün alsam, hoş olsam. Bağlarına bakçalarına güvensen, baydan parladıp arsına güvensen, sen benim vatanım, benim vatanım. Galkandırın, gala bolup gaların, dağını düdüğü, bağıra basarın sana, arka dağa, şudur kasamım, sen benim vatanım, benim vatanım. Sen vatansın, vatansın, sen vatansın, vatansın, sen vatansın, vatansın, mehriban arkadağım. Sen vatansın, vatansın, sen vatansın, vatansın, sen mukaddes vatansın, mehriban arkadağım. Ol maqtım bulayın ardı koy, dövrü. Arzu etti de. Sodatlar hemmeti hasıl olanına kahraman arkadağımda sağ olsunun ini hükmünde de, şahir hükmünde de bir meçhul ediydi. Hormat prezidentimizin yüpük görüğünün bağırlığı, dost parallığı, iyile yararlığı, dünya yararlığı, yurda yararlığı, on bahalarına yeter yerlerle. Umuman hormat prezidentimizin öz dünyanın güzelliğine aşık. Kalbi öderler. Kalbin güzel olanına sen güzelliğe aşık olup da oluyor da. Dövrüm yaşanıma değer, dünyanın derek arkada, canımdanam bilgilciler, özüm derek arkada. Yalkın salıp bize vakkiyan,
Mağı serim arkada, öňde soňda bagyra basyan, demin yeren arkada. Arkadağım barına, yer yatına dağında, bu baltıyar çağımda, şöhret ile arkada. Arkadağım barına, yer yatına dağında, bu baltıyar çağımda, şöhret ile arkada. Gül düşeyim yolumu, mehreti yüreğime, darlık bağıtın boynunu, şöhret ile arkada. Gül düşeyim yolumu, mehreti yüreğime, darlık bağıtın boynunu, şöhret ile arkada. Şöhret ile arkada, alkış ile arkada, şöhret ile arkada. Şöhret ile arkada, alkış ile arkada, şöhret ile arkada. Sizin ençeme şygyrlaňyz aýdym bolup dünýämizde owaz paýlaya. Sebäbi halkyň arkadagly zamanasy eýem döwür-döwranly bolup aýdym sazy bilen, şygyry bilen, şatlygy bilen, toýu bilen dowam edýär. Gahrman arkadağımızın her bir tarihi çıkısından bulup geçen atışlı, rüvüşlü, ösüşlü, özgörüşlü günlerin ählisini men tetre geçirdiğim bolýan ýöne yıldırım çaltdygyn nösiýete ösüşüm. Öz ömrüňizi, ykbalyňyzy, ajaýyp döwrüňizi şo şygyra başladyňyz. Ömre ýüzlenip aýdýan tetirleňiz we halipa gysylmagyň näme, gyssamagyň näme, gysganmagyň näme diýip Sol gosgyň soňundan ne diýýärdi? Ahirine dımarlıvan, ılgowuna amtalyvan. Nä diýdiňem? Sen mehriban ömür diýär. Ömrüň gymmatyny molla. Ömrüň süýjüdigini beýan edýär şo tetirler. Hakyky. Ömrü çağırmalı adamları. Adamlar hemise hüwesi bolmaly. Sen hemle zatdan 50 motor bilersiň. Emma ýok. Şol ruhu velent bolmaly. Gahrman arkadağımızın çağırışı da ajaýyp wakalar ýerine bolup durda. Sen onu hem de senin içinde olmasaman teleýilim onu görkezip durda. Ýöne şolar ýaşadýar seni. Dillerimizin bir-birleşenýegi var. Biz senin arkada. Giň dünýä senin. Nä diýseňem uly sözüň jemy var. Mümkin däl. Seni söýmäli. Soňlanmasa tarypyňa gelermen. Saat dilinmen. Bilbilinmen. Bilýärsin. Gudratyňy özüge dady deňemen arkada. Sen dünýäsin. Dünýäsin. Soňlanmazak tarypyňa gelermen. Saat dilinmen, bilbilinmen bilýärsin. Gudratyňy özüge dady deňemen arkadağım sen dünýäsin, dünýäsin. Arkada yüreklerde orun alan arkada. Arkada ulu siller sizin bilen arkada. Arkada yüreklerde orun alan arkada. Arkada ulu siller sizin bilen arkada. Şu ajaýyp döwrüm üçin gelgar arkada. Gelgar. Gül getiren ömrüm üçin gelgar arkada. Gelgar. Eýýamyňy yaradansың, uly dünýä garadansың. Nulap kalby ýyladansың. Gelgar.
arkada yılgır. Yakynlysın, ıraklısın, sumundan insan aklısın. Kim haklıdır? Sen haklısın. Yılgır, arkada yılgır. Elbada ama arkadağımızın yılgır nuri bizim dünyamızı bedäp dursun. Sizin şığırlaňyzda da aýratyn öz öwüşgünni paýlatyn, täsirini paýlatyn. Sebäbi ömür bilen, döwür bilen, şygyr bilen baglanyşykly bolan şeýle eserler bizim häzirki wagtda dünyamyzda düşýär. Kahraman arkadağımı Mawtumul Praga ol üntüýär. Sol üntüde özümüze diýip asaplaýar. Mawtumulun ýolundan ýekeçe başgaýar. Yılgır diyar, bakt çuvenir. Bizim ille döwran bugün. Ýagtylan açyk göwnler alyslara rawan bugün. Erkanalyk bagtyarlyk sehratyna seyran bugün. Bilbil saýrayan baglyk terçemenden reyhan bugün. Diyarımın şöhratyna dünýä ýüzi hayran bugün. Günlerimiziň rahatyna haknadan aýlan bugün. Mehri derýa söýgüsi til arkadaga bak şan bugün. Hemawadan agdy bir ýyl bilin bir ten bir jan bugün. Hormatly prezidentimiziň Kahraman arkadağymyzyň geçen ýoluny, geljek ýoluny şunumyzy nazara aýlap görýän eserlerinden özüme geregim alýan. Kahraman arkadağymyzy özüme halipa taýýan. Ussat ol. Ussat. Dünyada nämedir gıttat, ussat dep üç gezek şahirler öz etirine belläpdirler. Ontaňam Ýakup her bir urdan başarnyk okuyup her kime berilýän zat däldir. Olam gudrat tarapyn berilýär. Şoň üçin hormatly prezidentimiziň Kahraman arkadağymyzy ömrüde galar. Ontaňam hormatly prezidentimiz Kahraman arkadağymyz bize şahirlere goýan ünsi ol ýönemeni zat däl. Ol hiç bir döwürde eýýamda bolan zat däl. Şoň üçin şahir diňe şonu isleýär. Öz sesine häbermeli döwürüm. Şo zamanada ýaşaýat Halipa. Şu döwürde de şol şahir ýüregini, şahir tetirini diňläp aýratyn hormatlanýan döwürüň bir wasfçysy bolup, wagtçysy bolup, ýazyjysy bolup, ýaýjysy bolup ýaşaýat. Oňa öden biz bagtly portretleri gurşap alýa. Siz setirleňizde belleýäňiz arkadağymyda Hükmanlar, Lukmanlar arkadağımı diýip. Alim kim Halipa, Lukman arkadağımız bar Halipa. Ontaňam hormatly prezidentimiziň Kahraman arkadağymyzyň artykmaş tarapy sen altynam bolsaň, almadam bolsaň ýeriň astynda ýatýan baýlyklar bolýar. Şonu görüp bilýän beýikde. Şonu ýüze çykarýan beýik. Sen boýuk bolup bilmeýär. On öz artykmaçlygy da şo. Öz beýikligi şo. Dünýäň düýbüne güdürleri görüp bilmegiň özüň beýiklik diýip aýdýan tetiriňiz bar. Wala, şonu görüp bilýär-de. Kahraman arkadağymyzyň alyp barýan ýyl, ýugurt, dünýä ähmiýetli işlerine ulutundukları arlyk edýän galkandyryň gala bolup galaryn. Daňyzy düňi bagra bataryn. Saňa arkadağa şudur kasamym, sen meniň watanym, edip watan. Bir sedim bar bolsa, bir söhbetim bar bolsa, garaşsyz bitaram. Vatandadır. Ağzı bir iyilimidedir. Kahraman, mehriban, arkadağımızdadır. Köp sağ ol Halipa. Şeýle owadan tetirleňiz biziň ömrümizden, döwrümizden, göwnümizden bedäp dursun. Sağ ol. Anha hormatly watandaşlar, biz bugün Türkmenistanyň gahrmany
Magtymul adyna halkara bayragyň eýsi, Türkmenistanyň halk ýazyjysy Dinan Halipa Şahirmad Gözel Şagylyba bilen döwür hakyny, döwlet hakyny, ýurt hakyny, ýyllar hakyny, arkadamyzyň bize serpaý eden gowy günler hakyny süýjü sözler size sary ýollanyrly, şeýle şygyrlar, şeýle seterler bizim ömürlerimizi bezeýär. Şeýle şygyrlara şan beren, owadan döwürmizde bagtyarlyk etçilen, bayramlarymyzy buýsançly bellemäge uly ýol açan arkada prezidentimize biz ömür dileýär. Mehriban prezidentimiziň jany sag bolsun, alyp barýan ähli işlerini mudamy üstünlük kemra bolsun. Şeýle ýaxşy arzu umytlar size ýollap, mehriban adamlar, bugünkü gepleşigimizi jemleýär. Gepleşigimiziň enlik sanyna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.